Assalamu alaikum, hormatly vatandaşlar. Men şu videoda Türkmenistan hökümetine yüzlenmek isteyen. Türkmenistan hökümeti her näçe dialoga gelmeseňiz de, gizliň saklamak üçin näçe jan etseňiz de biz bilýäs. Russiýa Federasiýasynyň aktivist egindeşimiz Mälik berdi Allamuradov gaçyryldy. Alınıp gaçyldy. Häzirki wagt Türkmenistanda. Owa biz bilýäs. Indi size şunu ýaly yüzlenmem. Birinci nowatda Mäligiň jenaýaty näme? Näme jenaýat etdi? Rossiýadan adam gaçyryp Türkmenistana ekderýaly. Studentlaryň o iwerilen, studentler üçin niýetlenip iwerilen pullaryň az möçberdeligini, yetmeýänligi, studentlaryň ejir çekgenligini dile getirip aýdyp bilen üçin, ýagny piket eden üçin gözüňize ýakmadymy? Owa Ruslaryň bir sözü var. Netu человека, нету проблем. Şo görkezlen problema kemçilik, döwletiň kemçiligi. Şonu düzeltmeň ýerine şol adamy ýok etmeň uguruna çykýaňyz. Owa şol gürlemeli däl. Owa şonu ýitirmetmeli. Barsa gelmez uguratmaly gepiň gysgasy. Owa bu taýda kanun bozýan kim? Hak hukugyny sorayan aktivistlermi ýa-da adamy ýitirip goýbermäne? Owa eli var yani. Hökümet günahkarmy? Konstitusiýany alsak, Türkmenistanyň her bir raýaty owa informasiýaly bolmagy, owa maglumatly bolmagy haky var. Näme hatda öz kakasy bilen hak, oğlunyň nerdeligini. Hani Türkmenistan demokratik döwlet, dünýäwi döwlet. Owa demokratik dünýäwi döwletde şeýle zatlar amalaşmalymy? Bu maskaraçılık değil mi? Bu bol oturan zatlar. Şol problemany düzeltmeň uğruna çıkman, owa şunun özünü ýok etsek, owa hiç kim näme etmez. Şo bahana bilen beýlekler hem gorkar, ha, muny aldylar erkel, men hem almaklary mümkin, owa men bundan beýlek sesimi çykarmaýyn diýip pikir etýänsiňiz. Ýok, ýalňyşýaňyz. Ozalky eden etdiliklerimiziň suwutnamasy ene dur bu taýda. Onu dar diýip pikir etmeň. Türkmenistan hökümeti Mälige azat edin. Mälikde günah yok. Hak hukugyny talap etdi. Demokratik ýurtda hak hukugy talap etmek bu normal zat. Bir kanun däl. Ya siz konstitusiýa boýunça hereket etmeýäňizmi? Ya konstitusiýa bir görkezme esbab, bir eksponat üçin ýazylan zatmy? O konstitusiýamyz var, ýöne biz öz bilenimiz etýäs. O öz bilenimize göre hareket ederiz, yok ederiz deyip ona dayanýaňyzmy? Emma unutmaň. Düýeden uly pil var diýe. O Türkmenistan hökümetinden uly owa dünýä guramalary var. Halkyň güýji var. Bu edenetlik haçana çelli dowam etjek. Mälige azat edin. Mälige azatlyk talap etýäs. Mälik berdi Allamuradow'a azatlyk Türkmenistan hökümeti. Sağ olun vatandaşlar.